Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bir musulman dogan sorapdyrlar, namaz okamda rekatleri iştiba edýän, ondan soň sejdeýi sehw edýän, aýa şu işim dogrymy? Eziz musulman dogan, inhä namazda rekatlerde äwwelin mertebe şek etseň, näçe okanyňy bilmeseň, onda namazyňy äwwelinden başlasaň gowy. Ýok, beter şu jüre şekkak bolsaň, mydam Hawa, iki rekat okydymmyka, üç rekat okydymmyka diýip dursaň, onda bir gümanyň köpürägi bilen tut. Ýöne biraz pikirlen, gümanyň iki rekat bolsa, iki rekat, gümanyň köpürägi üç rekat bolsa, üç rekat. Hawa, eger ýok, pikiriňe-de hiç zat gelmese, onda hätdägalyny tut-da, iki rekat bilen üç rekatyň arasynda şek etseň, indi iki rekat diý. Soň şu iki rekaty mebna tut-da, şo hesap bilen namazyň ahyrsy nire bolsa, ortasy nire bolsa, şoň bilen namazyňy tamam et, kadalaryňda otur.